Kehf suresi. Kehf suresi Mekke'den sürelerden ol 110 ayetden ibarettir. Bu surede 3 tane avratlı kıssalar barada gurrun verilýär. Olaryň birincisi Eshabul Kehf, gowak ýaralary kıssasy bolup, onda din imanlaryny goramak üçin zalim bir hökümdaryň tüteminden gaçyp, bir gowagy giren we Allahyň istek iradasy bilen ol ýerde 309 ýyllap uklap ýatan 7 tane dinler ýigdiň ahwalaty hikaýet edilýär. Halkymyzyň arasynda ol 7 dinlara 7 weli diýilýär. Bu ýagdaý sebäpli süre Kehf gowak suresi diýip ad berilipdir. İkinci kıssada Musa peýgamber bilen özüne Allah tarapyndan ilm berilen Hadratynyň arasynda bolup geçen ahwalat barada gurrun berilýär. Üçüncü kıssada bolsa Zülkarneyn hakda we onuň ýürüşleri dogrusynda söz açylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen kitaby Kur'any bennetine Muhammede inderen we onda Kur'anda hiçbir egirlik goýmadyk. Allah hamd sena bolsun. Allah bu kitaby Muhammediň insanlara onuň huzurundan geljek güýçli adaby duýdurmak üçin we ýaşy işler edýän müminlere gözel filan bardygyny boşlamak üçin hak kitap edip indirdi. Müminler filan verilen ol ýerde cennetde ebedi galarlar. Şeýle hem ol bu kitaby Allah ogul perdep edindi diýenleri äge etmek üçin indirdi. Olaryň we ata-babalarynyň bu aýdýan toslamalary barada hiç bir ilim maglumat ýokdur. Dillerinden çykýan söz nähil agyr sözdür. Olar yalandan başga da sözlemeýärler. Ey Muhammed, olaryň bu sözde Kur'ana iman getirmeýändikleri üçin sen olara gynanyp özüňi helak edäjek bolýarsyň. Taky biz olaryň haýsy ýaşy işleri edýärkä diýip synamak üçin ýeriň üstündäki zatlary dünýä degişli bedeg edip goýduk. Taky biz bir gün onuň üstündäki zatlary urap ýatan topraga, takrap ýatan çöle urar. Ey Muhammed, ýoksa da sen diňe gowak we rakam atlary ýazylan ýadygarlyk ýaranlary baradaky wakany biziň den galdyrjy mucizalarymyzdan diýip oýladyňmy? Ýigitler giýlenmek üçin gowagy girenlerine ey Perwerdigarymyz, bize öz huzurundan rahmet nesip et. Biziň şu ýagdaýymyzdan dogruluk bilen baş alyp çykmagymyz üçin çykalga taýarla diýdiler. Biz gowakda olaryň gulaklarynyň üstüne ýyllap perde urduk, uklatdyk. Soň olaryň gowakda näçe wagtlap uklandyklary barada jedelleşen iki toparyň haýsynyň olar gowakda galan wagtynyň has dogry hasaplandyklaryny bilmek üçin olary ýigitleri diretdik, oýandyrdyk. Ey Muhammed, biz sen olaryň habaryny hakyky bolşy ýaly edip beýan edýäris. Taky olar özleriniň Perwerdigaryna iman getiren ýigitlerdi. Biz olaryň dogry ýolda berk durmaklaryny hasda artdyrdyk. Biz olaryň kalplaryna berk inam we inamna bolan ikrar bilen bagladyk. Olar hökümdaryň öňünde dik durup, biziň Perwerdigarymyz asmanlaryň we ýeriň Perwerdigarydyr. Biz hiç haçan ondan başga Hudaýa ýalbarmaz. Eger şeýle etsek, taky onu biziň direksiz boş söz aýtdygymyz bolar diýdiler. Ine biziň şu kowmumyz ondan başga Hudaý tutundylar. Käşke olaryň Hudaýdygy barada äşkär delil getirdiler. Eýsem Allah yalan ýönkän kişiden has zalim kim bolup biler? Ýigitleriň biri inni olardan kafirlardan we Allahdan başga olaryň ibadet edýänlerinden daşlaşan bolsaňyz, onu gowagy ýeriň. Perwerdigaryňyz siziň üçin öz rahmetini ýaýsyn, hem-de size işiňizde ýeňillik döretsin diýdi. Ey Muhammed, eger sen şol ýerde bolsadyň, gündogan wagtynda olaryň gowaklarynyň sag tarapyna meýil edýändigini, ýaşanda bolsa olaryň çep tarapyndan günüň olara diýan ýetirmän aýlanyp geçýändigini görerdiň. Olar gowagyň diň ýerindediler. Bu Allahyň alamatlaryndandyr. Ey Muhammed, Allah kimi dogry ýola urukdursa, ine ol dogry ýola urukdyrylan kişi bolar. Kimi adaşdyrsa, sen hiç haçan Allahdan başga onuň üçin dogry ýol görkezçi dost, himayatkar tapmarsyň. Olar uklap ýatan hem bolsa, sen olar görseň, oýadyr oýdursyň. Biz olary sag we çep tarapy öwrýärdik. Olaryň itleri bolsa, bosagada aýaklaryny udatyp ýatyrdy. Eger sen olar görsediň, olaryň bu ahwalatyndan biçak gorka düşüp, hökmän gaçyp ýylyňa dolanardyň. Ine şeýdip biz olary gowakda saklanmazdan soň özara soraw jogap alışmaklary üçin diýretdik. Olaryň biri bu ýerde näçe wagt galdyk diýdi. Beýlekiler bir gün ýa-da bir güniň az salymy galdyk diýdiler. Olar siziň näçe wagt galanyňyzy Perwerdigaryňyz has gowy bilýändir. Indi şu kümüş pul bilen biriňiz şähere gidin. Görsün
haýsy tagam has päkide lezzetli bolsa, şondan söze azyk getirsin, hüşgär bolsun, hiç kime bildirmesin. Çünkü olar siz tanap bola salsalar, daşlarlar ýa-da dinlerine gaýtararlar. Şeýle bolanna siz hiç haçan halas bolmarsyňyz diýdiler. Ine şeýdip Allahyň gaýtadan diretmek baradaky wadatynyň hakdygyny we anyk sagadyň kıyamatyň geljektigi barada şek şüphäniň ýokdugyny bilmekleri üçin insanlary olardan habardar etdik. Olar şäher halky Ashab-ı Kehf bilen baglanyşykly edilmeli işler barada öz aralaryna jedelleşenlerine käbirleri olaryň gowagynyň üstünde bir bina gurun, ýöne olaryň perwerdigary olary has gowy bilýär diýdiler. Olaryň işleri bagatda jedelleşip üstün çykanlar bolsa, elbetde biz hökmen olaryň gowagynyň üstünde mesjid gurar diýdiler. Ey Muhammed, kafirler, Yahudiler we Nasranylar, olar üçdür, dördüncüleri itleridir diýdiler. Olar gaýba daş atyp aňarsyny yetmän, olar 5dir, 6-njylary itleridir diýdiler. Yine 7dir, 8-njylary itleridir diýdiler. Ey Muhammed, sen olara aýt. Olaryň sanyny Perwerdigarim has gowy bilýändir. Olary bilýän azdyr. Sen kafirler bilen olar barada açyk ýüzle jedelden başga jedele girme. Sana wahy arkaly öwredilen maglumatlaryň çäginden çykyp jedelleşme. Olar hakda olaryň kafirlaryň hiç birinden sorama. Hergid bir zat barada men muny ertir hökman ederim diýme. Diňe Allah islese di. Unutsaň ýadyňa düşen destine Perwerdigaryň ýadyňa sal. Hemne şonu Perwerdigarim meni mundan has ýakyn bolan az wagtda ýetip bolýan dogry ýoly gönükdirerdi. Olar gowaklaryny 100 ýyl galdylar we muňa ýene 9 ýyl goşdyk. Ey Muhammed, sen olara aýt. Olaryň näçe wagtlap galandygyny Allah has gowy bilýändir. Asmanlaryň we ýeriň gaýyp maglumatlary onuňkydyr. Ol ähli zady görýändir, eşitýändir. Olar üçin ondan başga dost, ýardamjy ýokdur. Ol öz hökmüne hiç kimi şärik etmez. Ey Muhammed, Perwerdigaryň kitabyndan sana wahy edileni, indirileni aýatlary oku. Onuň sözlerini üýtgedip biljek ýokdur. Ondan başga hiç ýylly pena tapyljak ýeri ýokdur. Onuň radylygyny isläp, ertir aşam Perwerdigaryna ýalbarýanlary bilen bile sen hem sabr et. Dünýä ýaşaýyşynyň zinatyny, sapatyny isläp, gözlerini olardan başga ýana sowma. Kalby bizi zikir etmekden, ýatlamakdan gapyl galan, öz haý-höwesine eýerýän, günähihetden aşan kişe uyma. Ey Muhammed, ay bu Kur'an Perwerdigaryňizden gelen hakykatdyr. İslam kişi iman getirsin, İslam kişi inkar etsin, takip. Biz zalimler üçin daş töwerek diwarlary bilen gorşulan oby dowdaky taýýarladyk. Eger olar dowdakda suw içmek üçin haýyş etseler, orara ýüzlerini eren magdan ýaly gowurup barýan suw bilen ýardam berler. Gör ol nähil erbet içkidir we ol nähil erbet töýeniljek ýerdir. İman getiren we ýaxşy sowap işleri eden bolsa, elbetde bir ýaxşy iş eden kişiniň sylagyny puç etmez. Olar üçin aşagyndan derýalar akýan adym jennetleri bardyr. Olar ol ýerde altyn biledikler bilen bedenerler, inçe we galyň ýüpekden dokulan ýaşyl libaslary giýerler. Ol ýerde tahtlarynyň üstünde söýenip oturarlar. Nähil ajap sowap sylaw we nähil gödel söýeniljek ýerdir. Ey Muhammed, olara iki adam barada tymsaly mysal getir. Biz olaryň birine iki üdümlik bakça döretdik. Hem de ol bakçalaryny hurma baglary bilen gurşadyk. Ol iki bakçanyň arasynda bolsa ikinjilik döretdik. İki bakça hem miwelerini getirdi. Onda hiç zat kem noksan däldi. Ol ikisiniň arasyndan çeşme hem aktardyk. Onuň başga da girdeci berýän düşöňünde bardy. Ol ýollaşy bilen jedelleşende, meniň malym mülküm seninkiden has köp. Men adam tanytaýdan hem has güýçli diýdi. Şeýdip ol menmellik edip, öz-özüne zulüm edip bakçasyna girdi. Ol bu bakçam hiç wagt hem harap bolar, ýok bolar öýdüp pikir etmeýärin. Kıyamet hem gopar öýdemok. Eger Perwerdigaryma gaýtarylyp eltilsem, ol ýerde hökmen mundan hem has gowy netije ajaýyp ýaşaýyş taparyn diýdi. Ýoldaş onuň bilen jedelleşip, seni ilki toprakdan, soň bir damja erkeklik suwundan yaradan, soň bolsa seni adam keşfinde canlandyran Perwerdigaryňa näşkur bolup, onu inkar edýärmiň. Emma ol Allah meniň Perwerdigarimdir. Men Perwerdigaryma hiç kimi şärik goşmaýaryn. Sen bagyňa hireninde berekallah. Allah'ın isleyişi ýaly bolupdyr.
güýç kuwat diňe Allah mahsusdur diýmel dälmidin? Hatta sen meni mal mülk we önölge perzent taýdan has kim pes görýän hem bolsaň şeýle diýmeldin. Perwerdigarim maňa seniň bakjaňdan hem haýrlysyny berer we onuň üstüne bagyna asmandan ýyldyrymlar uradyp tiýip duran tepdeki topragy öwrer. Ya da onuň suwy ýeriň düýbüne siňer. Seniň bolsa onu gözläp tapmagy güýjüň ýetmez diýdi. Onuň miwesi bag wagtçasy daş töweregi bilen goşully ýok edildi. Ol oňa eden çykdyjylaryna gynanyp iki owjuny okalap başlady. Ol bag wagtçalar dikasak çöküp weýran boldy. Ol käşke Perwerdigarime hiç kimi şärik goşmadyk bolsadym diýýärdi. Oňa Allahdan başga ne bir kömek berýän topar boldy, ne de ol öz-özüne ýardam berip bildi. Ine bu ýerde ýardam bermek we hökümrawarlyk diňe hak bolan Allah mahsusdur. Ol Allah sogap bermekde iň haýyrly bolandyr. Gödel netije bermekde hem has haýyrlydyr. Ey Muhammed, olary dünýä ýaşaýyşynyň şeýlediň mysal getirip aýt. Ol bir suw misaly bolup, biz onu suwy ýagşy asmandan indirdik. Yer ösümlikleri onuň bilen gatışdy. Ahyrynda bolsa ýel sowurup duran çöp çalan boldy. Allah'nyň ähli zada güýji ýetýändir. Mal mülk perzent şu dünýä ýaşaýyşynyň beregleridir. Baky bolan ýagşy işler seniň Perwerdigaryň huduruny sowap ýyla babatdy hem has haýyrlydyr. Onuň rahmetinden umytly bolmak babatdy hem has haýyrlydyr. Biz ol gün daglary ýöredir. Yeriň ýalaňaç halda düpdüz bolanyny görersiň. Biz olardan birini hem goýman täzeden diýeldip mahşer meýdanyna jemler. Ey Muhammed, olar hatar edilip Perwerdigaryňa eltilerler. Şonda olara kasam bolsun. Ine siz biziň sizi ilk wagtda ýaradyşymyzy ýaly bolup bize geldiňiz. Ýöne siz hataga çekilmek üçin wada berilen wagtymyzy getirip bilmer söýtdiňiz diýler. Olaryň öňlerine amallary ýazylan kitap goýular. Şonda günäkärleriň ondaky ýazylanlardan gorkup haýp biziň halymyda. Bu nähili kitap ne ownuk ne de iri hiç bir zady galdyrylman, olaryň ählisini sanapdyr diýenlerini görersiň. Şeýdip olar eden işlerini taýýar görnüşde taparlar, görerler. Ey Muhammed aýt, seniň Perwerdigaryň hiç kime zulm etmez. Biz periştelere adama secde edin diýenmizde iblisten galan ähli perişteler secde etdiler. Ol iblis jinnlardan näy? Ol Perwerdigarynyň emrinden çykdy, tamin bolmady. Indi sen meni taşlap, onu we onuň zürriýatlaryny dost tutun ýatyňyzmy? Olar siziň duşmanyňyz ahyry. Zalimler üçin bu nähilli erbet orun çalışmadyr. Men olar iblisi we zürriýatlaryny asmanlaryň we ýeriň yaradylşynda da, olaryň hut özleriniň yaradylşynda da guwa bolsunlar diýip şaýat tutunmadym. Men ýoldan adamlar hiç haçan himayatkar edinlerin. Allah'nyň kafirlara maňa şärik goşanlaryňyzy çağırın diýjek güni barada oýlanyň. Olar hem olary çağırarlar, emma olar hiç ille jogap berip bilmediler. Biz olaryň arasyna howply bir dere goýanlar. Günäkärler odu dowdaky görenlerine, özleriniň oňa zyňyljaklyklaryna göz ýetirerler. Olar ol ýerden gaçmakçy bolarlar, emma gaçary ýer tapmadylar. Taýyk biz bu Kur'anna insanlar üçin dürli misallar getirip gördük. Emma insan dawa jenjele iň höwesek bolan barlykdyr. Özlerine dogry ýol, hidayet gelen soň insanlaryň iman getirmegine we özleriniň Perwerdigarynyň ýalkaw, geçirimlik soramaklaryna päskel bolandat näme? Ol zat diňe öňküleriň başyna gelenleriň öz başlaryna hem inmegine ýa-da adamyň öňlerine açaçan gelmegine garaşmaklarydyr. Biz ilçileri, peygamberleri diňe buşlaýjy hem de duýduruş berýän hökmüne ýiberýäris. Kafirler bolsa batyla boş zatlara dayanıp hakykata aradan aýyrmak üçin özleriniň batyl ýollary bilen görüşýärler. Meniň ayatlarymy we olara duýdurulan zatlary äsgermezçilik edýärler. Perwerdigarynyň ayatlary ýatladylyp, ondan ýüzüni öwrýän hem de öz eli bilen eden etmişini ýatdan çykarýan insandan has zalim kim bolup biler? Biz olaryň ýüreklerini örtük perde goýduk. Kulaklaryny bolsa ker etdik. Olar oňa Kur'ana düşünmediler. Sen olary her näçe dogry ýola çağırsaňma, olar dogry ýoly hidayet tapmadylar. Seniň bol ýalkawly Perwerdigaryň uly merhameti eýedir. Eger eden etmişleri zerarly olaryň derrew jezalaryny bermekçi bolsady, olara azaby ören tiz bererdi. Emma olara belli bir wada möhlet berildi.
Indi bundan soň olar gaçyp bu kulary yer tapmadylar. Ine biz bu obalaryň halkyny zalim bolanlyklar derally helak etdik. Olary helak etmek üçin öňünden belli bir wagt möhlet bellap goýduk. Bir gedek Musa ýanyndaky bir ýaş ýigide men tä iki deňiniň birleşýän ýerine çeldigi diýänçem ýa-da uzak wagtlap ýörýänçem diň jaljak däl diýipdi. Olaryň ikisi iki deňiniň birleşýän ýerine baranlaryna balyklaryny ýatdan çykardylar. Ol balyk deňizde özüne bir ýol tutup suwa girip gidipdi. Ol duşuşuk ýerinden geçip gidenlerinden soň Musa ýanky ýaş ýigide hani bizim guşluk naharlarymyzy getir, dogurdan hem bu ýolagçylykdan juda ýadadyk diýdi. Ýaş ýigit, gördüňmi? Ýaňy daşyň ýanyna diň jalanmyzda ol balygy ýatdan çykartdyryn. Onu ýatlatmagy unutdyryn, maňa şeytandan başga hiç kim däldir. Ol balyk geň ýagdaýda deňizde öz ýoluny tutup gidipdi diýdi. Musa ona ine bizim gözleýän adamyz diýdi. Hem de olar ýylaryna gaýdan ýerlerine öwrüldiler. Olar özüne bizim tarapymyzdan rahmet, wahy we peýgamberlik berilen bendelerimizden bir bendäni hadyr gördüler. Biz oňa öz ilmimizden bir ilim hem öwredipdik. Musa ondan maňa özüňe öwredilen peýdaly zatdan ilim öwretmek üçin sana tabin bolaýynmy diýip sorady. Ol Hydyr, taýyk, sen meniň ýanymda etjek işlerime sabır çydam edip bilmersiň. Dol bilmeýän zadyňa nädip sabır etjek diýdi. Musa, Allah halata, sen meni sabır edenlerden görersiň, men seniň diýeniňden çykmaryn diýdi. Hydyr, eger maňa tabin boljak bolsaň, tä sebäbin meniň özüm aýdýançam, menden hiç zat barada sorama diýdi. Olar ýola rowana boldular. Soň olar bir gäme mindiler. Hydyr ol gäminiň aşagyny desdi. Musa oňa, sen näme ol gäme minjek adamlary gark etmek üçin desdiňmi? Sen täsin iş etdiň diýdi. Hydyr, men sana sen meniň ýanymda etjek işlerime sabr edip bilmersiň diýmänmidim diýdi. Musa, sen unudan dadym üçin meni ýalgarma, maňa işlerimde kynçylyk döretme diýdi. Olar soň ýene ýörep gitdiler. Olaryň öňlerinden bir oglanjyk çykdy. Hydyr onu şol ýerde öldürdi. Musa oňa, sen sebäpsiz ýere beýgünä adamy öldürdiň. Taýyk, sen erwet iş etdiň diýdi. Hydyr, men sana sen meniň ýanymda etjek işlerime sabr edip bilmersiň diýmänmidim diýdi. Musa, eger mundan soň senden bir zat barada sorasam, maňa ýoldaş bolma. Bu meniň senden ahyrky sorajak ötünjümdir diýdi. Olar soň ýene ýörep gitdiler. Ahir bir owa baryp ýetenlerine, ol owanyň adamlary olary mehman almakdan ýüde wurdiler. Şol owada ýykyljak bolup duran bir diýwar bardy. Bular onu gördüler. Hydyr ol diýwary derrew gaýtadan dikeldip, onu gow edip oňardy. Musa, sen bu işiň üçin hak hem alyp bilerdiň diýdi. Hydyr oňa şeýle diýdi. Senin bu söziň ikimiziň aramyny açdy. Indi men sana seniň sabr çydam edip bilmedik zatlaryň sebäbini aýdaýyn. Meniň her ki düýbini deşen gämim deňizde işleýän garyp gasarlaryňkydy. Men onuň kemçilikli bolmagyny istedim. Sebäbi olaryň ýygynyň ähli bitin gämileri ýygnap zor bilen ellerinden alyp ýören bir hökümdar bardy. Meniň öldüren oglanjyň barada aýtsam, onuň ene atasynyň ikisi hem mömin adamlardy. Şonuň üçin hem onuň ene atasyna garşy gidip, olara azar bermeginden we näşgürlik etmeginden gorkdyk. Özleriniň perwerdigarynyň onuň deregine olara ondan hat haýyrly we ene atarehimdar perdent bermegini isledik. Dikelden ýanky diýwarym bolsa, şol şäherde iki tany ýetim çağanyňkydy. Onuň aşagyna olara degişli bolan bir hadina bardy, gömülgidi. Olaryň atasy salih gowa adamdy. Perwerdigaryň olar kämillik ýaşlaryna ýeten soňlar, Perwerdigaryňdan ýeten rahmet hökümine olaryň hadilalaryna eýe bolmaklaryny isledi. Men bulary öz ygtyýarym bilen etmedim. Diňe Allahyň tapşyryklaryny berja etdim. Ine bular seniň sabr çydam edip bilmedik zatlaryň düýp hakikatydyr. Ey Muhammed, senden Zulkarneyn barada sorarlar. Sen olara, men size ol barada hem maglumat aýtjakdy. Taýyk, biz oňa yer ýüzünde güýç kuwat berdik. Oňa gerek bolan ähli zat üçin bir sebäp serişde uğur ýol berdik. Ol hem biziň görkenen ýolumyzdan gitdi. Ol ahir günüň ýaşaýan ýerine baranna gün goýa gara palçyň içine ýaşaýan ýaly bolup görünni. Ol ýerde bir kowma millete duş geldi. Biz oňa, ey Zulkarneyn, olara ýa azap ber, ýa da olara ýaşy gatnaşyk et diýdik. Ol ýanky kowma kim zulüm etse oňa ceza berer. Soň ol Perwerdigaryna gaýtaryp eltiler.
Allah ona elhenç azap berer. Kim iman getirip yaxşı işleri eden bolsa ona yaxşı fiila vardır. Ona işiminin ansadını aydar dedi. Soň yeni yola düştü. Ol ahir günün doğyan yerine baranna onu günü bir kowmyň üstüne doğyan halda gördü. Biz olara günden gorunmaklar üçin bir örtki bermendik. Şeýlelikde biz ol baradaky ähli zatdan habardardyk. Soň ol yine yola düştü. Ahir iki bendin dağın arasında yetenne ol iki bendin öňünde gepe düşmez bir kowma duş geldi. Olar ey Zülkarneyn, bu yerde Yacuc Macuc, Ecid Mecid kowmy bozgokly edýärler. Biz sana hak töletek, biri bilen olaryň arasına ben divar kurup bermezmiň diýdiler. Zülkarneyn, Perwerdigarymyň maňa bagş eden nimatlary siziň merjek zatlaryňyzdan has haýyrlydyr. Siz maňa mal mülk bilen däl, adam güýji bilen kömek ediň. Ine şonda men siziň bilen olaryň arasynda ben çekeýin. Siz maňa demir böleklerini getiriň diýdi. İki dağın arasy demir bölekleri bilen doldurylyp deňleşende körüklere dem uruň diýdi. Ahir ol demir böleklerini oda öwrenne, barın, getiriň, onuň üstüne ergin mis dökeýin diýdi. Şonda Yacuc Macuc ne ol bendi aşyp bildiler, ne de desip bildiler. Zülkarneyn, bu Perwerdigarym tarapyndan bir rahmetdir. Perwerdigarymyň wada beren wagty gelende kıyamet gopanda onu yer bilen ýeksan eder. Perwerdigarymyň wadasy hakdyr diýdi. Ol gün olar bir-birleri bilen gatym garym edip goýduk. Suur çalnanna olaryň ählisini bir ýere jemledik. Ol gün kapyrlara dowdahy görkezip ýüzbeýüz eder. Olaryň gözleriniň alnynda meni dikir etmäge päskel bolýan perde bardy. Olar meniň pent nesihatlaryma hem kulak atmagy başarmadylar. Kapyrlar menden özgeleri bendelerimi dost tutaryn diýip pikir edýärlermi? Takyp biz dowdagy kapyrlar üçin düşelge edip taýynladyk. Ey Muhammed aýt, size eden işlerinden iň köp ziyan çekjekleri habar bereýinmi? Olar ýaxşy iş edendir diýip pikir edýän, emma edýän işleriniň hakka laýyk däldi üçin kabul edilmedik adamlardyr. Olar dünýä ýaşaýşyndan çeken rahmetleri biderek bolanlardyr. Ine olar Perwerdigarymyň ayatlaryny hem de ona duşmagy inkar eden, şeýdibem amallary biderek bolan kişilerdir. Kıyamet günü olar üçin amallaryny ölçeýän teredi hem gurmar. Yani olaryň hiç hillik gadyr gymmaty bolmaz. Kafir bolandyklary hem de ayetlerimi we peýgamberleriň maskaralandyklary, äskermeçilik edendikleri sebäpli olaryň jedalary şol dowdakdyr. İman getirip ýaşy işleri eden kişilere ýurt mendil hökmünde Firdevs cennetleri bardyr. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ol yerden gitmek istemediler. Ey Muhammed aýt, Perwerdigarymyň sözlerini ýanmak üçin deňiz siýa bolsa, ýene şonça deňizi siýa edip boşlak hem Perwerdigarymyň sözleri gutarmanka deňiz gutarar. Ey Muhammed aýt, men hem siziň ýaly bir insan. Ýöne maňa Hudaýyňyň ýeketak Allahdagy wahy edilýär. Kim Perwerdigaryna duşmagy umyd edýän bolsa, ýaxşy sowap iş etsin. Hem de Perwerdigaryna gulluk ibadet etmekde ona hiç kimi şärik goşmasyn.